Ýaňy men bir post goýdum. Namazyň oturymynyň hakynda, mulasa inişiniň hakynda, rukusynyň hakynda, seždesiniň hakynda. Bir musulman doganymyz otam ştada sorag sorapdyr. Hazreti Ibn Abbas razyýallahu anhudan hadys bar. Ki Pygamber sallallahu aýtdy diýe, men ýedi uzuw bilen Ýedi aza bilen men näme etmeli? Sežde etmeli. Etmeklige men hökm edildim. Emma sen geldiň-de zenanalaň sežde etmekliginde erkek adamlar aýaklaryny şeýle goýup-da hop, dikýär-de aýaklaryny, sežde etýärler. Başardygyna görä barmaklaryny kybla garşy pygamber uzat diýipdir. Şu suratynda Sallu kema raýtumuni usalli pygamber meň namaz okyşym ýaly namaz okyň diýipdir. Pitada gelip zenanalaň seždesini zadyny üýtgedipde bular iki aýagyny gapdaldan çykarypda şo suratynda sežde etmeklik aýa ýedi ozwa ýedi aza sežde etmek bolýamy ýa bolmaýamy ahun aga şuny bir açyklap berseň diýdi. Dykgat musulman dogada biz sežde edemizde ýedi uzuw bilen ýedi aza bilen sežde etmeklik bile farz. Awalynda näme bolýar? Maňlaý bilen burun, bular bir bolýar. Iki aýak iki ýerde durýar. Bu näçe bolýar? Iki, üç bolýar. Şeýle dälmi? Iki dyzymyz ýere degýär. Bu näçe bolýar? Bäş bolýar. Soňra näme? Iki elimizde goýýar. Bu näçe bolýar? Ýedi bolýar. Ýedi aza bilen biz sežde etmeklik bize näme farz? Ýöne musulman doganymyz sorag şu ki, ştada zenanlar aýagyny gapdaldan çykarýar. Hop, şolaňky ýedi bolmaýar. Ýa musulman dogan, näme ýedi bolmaly? Zenana aýagyny iki gapdaldan çykarýar, o-da näme? Ýere degip dur, bilýäňmi? Ýere degip dur, ýöne zenana bolanlygy tertipli, derekli, şo taýdan aýagyny gapdaldan çykarmaly diýilýär. Onam şo arada bitir şübhe-de bar. Şübhe näme? Şübhe şi, Pygamber Hudaýam aýdypdyr diýýär, Sallu kema raýtumuni usalli. Meň namaz okyşym ýaly namaz okyň diýipdir diýýär pygamber. Pygamber şaşyn diýýär, heleýlere aýdan zady ýok diýýär, erkeklere aýdan zady ýok diýýär. Umumy suratynda aýdypdyr diýip edda atýarlar-da. Külli ummata şeý diýipdir diýýär pygamber diýýär. Siz gelip heleýleň sada namazyna parh bermekligiňiz näme diýýär. Dykgat ediň musulman doganlar. Hadislerde sebebi wurud bar. Kuranyň aýatlarynda hemmesinde däl elbetde. Kuranyň nagat aýatlarynda sebebi nuzul bar. Şu aýat näme derekli indi? Näme gürrüň derekli indi? Näme kynçylyk derekli indi? Näme hakynda indi? Haýsy bir adam hakynda indi? Şoňa näme diýerler? Sebebi nuzul diýerler. Ahadislerde näme bar? Ahadislerde sebebi wurud bar. Pygamber şu kim haçan aýdypdyr? Näme üçin aýdypdyr? Kim aýdypdyr? Nä suratynda aýdypdyr? Indi şo pygamberiň hadysy bar-da, Sallu kema raýtumuni usalli. Meň namaz okyşym ýaly namaz okyň diýip aýdypdyr pygamberimiz. Şo bir uzak hadys. Bir bölejigini alyp höküm edip bolmaýar. Malik benne Huwaýrat razyýallahu anhu galyban. Hazreti Malik razyýallahu anhu öz rowaýat etýär, Men diýýär pygamberimiziň ýanyna geldim diýýär-de, başga bir ýerden gelipdir. Başga bir obadan gelipdir. Iki nefer bolup geldik diýýär. Ozal şo suratynda 20 günden galdyk diýýär. Pygamberimiz namaz, Kuran aňrada öwrenipdir. Pygamber Hudaýdan şolar gaýtmaly bolanda näme diýýär? Sallu kema raýtumuni usalli. Eý iki däne ýarym meň namaz okyşym ýaly namaz okyň diýipdir. Ozam başga näme diýipdir şolara? Onam namazyň şolara wagtlaryny öwretýär. Azan öwretýär. Tekbir öwretýär. Soňam näme diýýär? Wal ýeummukum akbarukum diýýär. Ulakanyňyz ymam bolun diýýär. Indi o-da şada Pygamberimiziň aýdan hadysynda azan.